Salam mehmandy onlar, ýedi dilleşler, gatyrdan tomaşaçylar. Video söz başlygyndan belli bolşaýaly. Bugünkü temamyz Leba aýrylsyn, ýagny Türkmenistan atly bir döwletiň bir bölegi, parçasy, bir bedeniň bir organy koparyp aýrylsyn. Näme üçin? Keseki biriniň bähbidine hyzmat etmeli, bir keseke gerek bolupdyr, şoň işini bitirmeli. Şoň üçin şol aýrylmaly. Inni mundy diýenler kim? Soňky döwürlerde YouTube kanallaryna çykyş edýän, kommentariýa ýazýan, umuman inha şular ýalyky hiç kim işlenok, biz işleýär. Hiç kim bizden başga aktivist ýok, bizden başga opozisiýa ýok. Hawa hemmedat biz edýär. Şu adeşelni tonlalap, iş edildi, tonlalap Türkmenistan döwletiniň we halkynyň gözgüni ýagdaýy, üç diktatorlyk döwründäki gözgüni ýagdaýy bütün dünýä dürli neşriýatlaryň, medpuatlaryň üstüne netirlik gelini bul işdäl. İş naşular ýaly diňe provokasiýa bilen, öjükdirme bilen, tireparadlyk bilen, toparçylyk bilen, taýpaçylyk bilen, şular ýaly zatlar mikro milletparadlyk bilen meşhurlanmaly. Inni bir adam ya bir topar bir zat etjek bolanda şoň etjek bolýan zady hene gelmeýän bolsa, logika sığmaýan bolsa, biz 21-nji asyrda ýaşapýarys. 21-nji asyryň şular ýaly çäksiz mümkinçiliklerinden peýdalanyp bilmän ýene şol kör zehinlilik, ýene şol gömüklük bilen bolgusyz keseki bähbitlen şygarlaryny gaýtalamak, şolaň propagandalaryny ýöretmek esasy wezipe ýaly bolup görünýär. Inter. Ol näçe ýyllap Türkmenistany talap oturan, Türkmen halkynyň namasyny baskylap, döwletini geljegini tozdurup oturan diktatorlar, haram, çüýrük, tohum olan hyzmatçylary, ýal-ýaglary olary ýeterýärler. Arada köp şular ýaly uğur nitrenler bar. Inni üns berip görýän soňky 2 ýylda şular ýaly bir sosial media bilen onu da şu telemedia bilen, ýagny video gepleşikler, video ýaýlymlar has Türkmenler arasynda, Türkmenistanyň arasynda ýörgünlüği bolup başlady. Aslında bu onlarça ýyldan öň özen jemgyýetlerin arasynda şyrrygy çykan, öwrenilip öwrenmezligi çykan bir mesele sosial mediýady. Öňe birinkiler indin öwrenip urdular. Öwrenende de nähil öwrenýärler? Tersinden öwrenýärler. Bosawadan, bysmyllah diýip, sagaýan bilen ätler girmeň deregine edep terbiýe ahlakly götünjekler giýerler. Onuň ni bular nädip halka görelli görkezilýär? Şolar näme üçin halka görelli görkezjek bolýar diýende de biz aktivist, biz opozisiýa, siz bize garşy çykýaňyz, biz diktatorlyga garşy çykýan, sizem bize garşy çykýaňyz diýip bir absurd hene gelmeýän gurrunlar edýärler. Bular fantaziýalaram gaty, täsir. Ondan käwat oturup pikir edýän, diýen. Bu näil bolýar? Biz başka planetada gezipýörsmi? Özüň çümüklep görýän. Näme men ukudamy, huşumy ýitirdimmi? Başka bir ýerde gezipýörmi? Näme boldy? Ya habarym ýok, men başka dünýälerde gezipýörmi? Näme boldy diýip haýran alýan öz-özüňe. Ondan arada da
şu lewap ayrılsın, lewap awtonom bolsun, şular ýalyky bolgusuz gurrunlary, provokasiýaly öýçükdirmeleri ýaýratýanlar bar. Bular nähili? Inni bular bilip bilmeýän, käbiri bilýär, käbiri bilenok, käbirem öwrençilen enlik diýip basyp ber. Şular ýalyky keseki bähbitli propagandalan, şygarlan, provokasiýalan öýçükdirmeleň şygarlary, şolaň sözleri, agitasiýalary, propagandalary bar. Şolardan sitatalar, bölükler, zatlar ulanyp gaýtalaýarlar. Haçanla bulary ogurluk eden uyolmaz, üstüne varan uyolar. Dillenäki, şo wakadaky ýaly haçanla bulary bir etmişiniň üstünde tutonda, bular derro burça gawalyp başga şäherete galmanna şeýle diýe. Bizi lewaply olamazsaň, bize şeýle diýerler. Şey diýerler, bey diýerler. Diňe lewaplylar şular ýalyky näýlelik bildirýär, başga hiç kim bildirenok, onda lewap aýrylsyn. Sen maksadyň näme? Sen esasy maksadyň näme? Inha şu sen esasy maksadyň. Ol aktivistlik, oppozisiýa eýlep bu zatlar däl. Sen esasy maksadyň şu. Wagty pursady gelýär, sokuk görýän, dürtük görýän, her zat edip görýän. Sen şu propagandaňa keseki bähbitlen hyzmatkarlygyny çapak çapýan, gollaýan özüň ýaly başgalaryny tapyp şolar köpeldip bilermiň diýip şol pursatdan peýdalanýar. Näme lewap sen nemen malymy? Ya enen ataň birdadyň eken bagymy lewap? İstän wagtyň aýryp, istän ladyň eder ýaly. Onu sizin maksadyňyz diňe lewap bilen çäkli. Siz lewapda edeňizi etmeli, lewapyň işini görmeli, hiç kimse de hiç dat diýmeller. Senki dogry diýmeli, şeýlemi? Şumy sizin lewap bilen baglanşykly bar maksadyňyz umuman sizin ekranyň öňünde maskara, wejara bolşuňyzyň düýp mazmuny, sebäbi şumy? Lewap aýrylsyn, lewap bölünsün, lewap awtonom bolsun, Beýle haky, beýle ýytyýaryzy nerden alýaňyz? Lewap sizin eýetçiligiňizdäki bir nememi? Kärennemi? Siz kelläňiz, akyl guşuňyz nerde? Emme zatdan öňürti. Şular ýalyky söz aýtmak. Государственная измена. Döwlete dönüklük. Watana hıyanat. Gata ağır ceza. Yadyňyzdan çykarýaňyz. Ya emosiýalaryňyzy, duýgularyňyzy yeňilýäňiz. Ya da bilgeşinden gyzy-gyza gelenne, adamlaryň jany ýananna gahary gelenne ara sokup görýäňiz. Nähili bolýar, nähili reaksiýa berýär diýýär. Käbirlerim ýazýar, sesi berýär, video berýär. Döwladawa hawa siziň hem aňryňyz lewapdan şu mesele nähili garayan diýip pikir alýanlar bar. Bu mesele nähili garayan? Hawa men döwlet baýhan. Men kakam Bayram Molla ýa-da Bayram Mollum diýilýär. Bayram durdy, Bayhan. Türkmen alan medeniýet ogasynda men doglan, Türkmen ala etrafynda doglan, Mar vilayetinde. Kakamın kakası atam Muhammed Nepes Ahun, Nepes Ahunam diýilýär. Kerkede doglan. Soň bular men familiýam Bayhan, Bay Muhammed Weli. Bayhan Welem diýilýär. Şol ikinji nasosa gidip barýarkan çet tarapda bir öwliýa bar. Şo taýda gümme ýatyr. Şol gümmez, şol Bayhan çopanyň, Bay Muhammed Weliň Bayhanyň gümmesi, gubury. Soň men atam daglar şol bayramaly
täze ýol töwereklerine, şo töwereklerde ýaşan, uruşdan soňky ağaçlyk, gytçylyk zat bolanno biziň kakam dagy bärik Türkmenlere göçüp gelýär. Ejem men bir wagtlar ýol öteniň we Türkmenlaryň yerleriniň belli bölügine eýeçilik eden Selim May diýilen baýyň altygy. Kakanda da Ak Mehmet Bay diýerler. Bular Sovet goşunlary bilen, gyzyllar bilen uruşup köpsü bulan Owganstana geçýär. Geçi bilmedik ejem dağlaram SSR'ň çäginden alýarlar. Ejem dagy şotanyň yerlisi Türkmenler medeniýet, Türkmenler we ýolutyn etraflarynyň yerlisi. Inni Bayhan Kerkide ýaşan. Bayhanyň kakasy Nazar Muhammed. Nazar Muhammed'in kakasy Aman Muhammed. Bularam Lewap'da ýaşan. Lewap boyunno Amideryan boyunno şotografda ýaşan. Inni Aman Muhammed'in kakasy Murat Pelwan. Murat Pelwan Xywada ýaşan. Murat Pelwandan aňyrda Niýazul Halepa bar. İdris Baba medresesini gurduran Mawtumula İdris Baba medresesinde tapak veren şeýlede göwürläşi çar minarany gurduran şo taýlarda tapak veren Niýazul Halepa. Olum Xywada da Buharada da ýaşan. Hal Muhammed Mergen bar. Ýene arkamyň biri. Hal Muhammed Mergen häzirki Owganstan diýilen taryhda Oğuzlar döwründe Oğuz hanyň awlagy bolan soň Awkanistan ýagny awun kän bolan ýeri ülkesi ýurdu diýilen ada alan şol Sewitde ýaşan. Häziram gaty köp şotaýda türkmen ýaşaýar. Türkmenistanyň içindäki türkmenlerden köp türkmen ýaşaýar Owganstanda. Awa yine arkamızdan biri Bagtyar Han. Bangladeş'in zavd edilmeginde rol oynan handan biri. Bangladeş'te şol Hindistan, Bangladeş şo töwerükde ýaşan. Inni Lewap aýrylsyn, Lewap awtonom bolsun, Lewap şeýle bolsun, beýle bolsun diýen provokator we provokatorlar şolaň çapakçylary. Aydın. Sizinki dogry bolsun. Inni bilýärli adamlar. Biz niran aýrmaly, niran bölmeli. Biz ondan nireli? Ha? Sizin etjek bolýan adyňyz belli. Häzirki Türkmenistanyň höküm sürýän diktatorlygyň ondan öňküleňi himmetiniň hem esasy siýasaty tiraparazlyk, agzalylyk. Sizin kim şol? Sizem şolar bilen deňje siýasat alyp barýaňyz. Bir meňdeş siýasat alyp barýaňyz. Näme üçin? Keseki bäkwitler üçin. Halky bölmeli, bölük etmeli, aňsat çiğnäp ýugdurýarly. Bir bütöwi gemirmek, bir bütöw bolan malty ýapyşmak netije berenok, allaranok, şoň üçin bölükle aňsat iýip ýugdup ulanmaly. Şoň üçin mähruman doganlar, diktatorlyk rejimem bilinçli, bilgeçliğin millet parazlygy gorjalaýar we hemişe şu millet parazlygy gyzgyn görnüşde saklaýar. Näme üçin? Halka agzaly etmek üçin. Muň ýekece merhemi wa, ýekece dermany wa. Olum agzy birlik. Hakykaty bilip agzy bir bolmak. Biziň hemmämiziň aňrymyz bar. Biziň hemmämiziň kökümüz bir toprakdan imitlenýär. Bir güneşden güneşlenýär. Şoň üçin
5 günlük yalançyda paylaşıp bilmeýän zadyňyz lebapmy? Inni Türkmenistanlylar bütün problemler çözüldü. Bütün meseleler hemme zat çözüldü de lewap ayrılsınmy? Lewap awtonom bolsunmy? Bolmasynmy? Şoňa geldimi mesele? Ha? Diňe lewaplar çykyş edýän bolsa, diňe lewaplar şular ýalaky nälelik bildirýän bolsa, siziň aýdyşyňyza görä. Näme üçin bu lewaplar diýäniňiz aly böyle esasy köpçüligi belli bir ýerden, lewabyňam belli bir ýerinden, hemme ýerinden näl. Näme üçin? Şu lewabyň belli bir ýerinden bolanyň oğudaşlary, illeşleri, oğudaşlary, garnaşlary, hostarlary şol ruwatyň özünde Aşgabatda 3 döwürden bäri höküm sürüp gelýän harammaşy, haramdal we ýurt ýykan Serdar Süplük çüýrügiň döwürlerine diktatorlaryň töweregine hatda şolaň Can penalarynyň başlyklary ýaly. Şolaň janyny, malyny gorak gelýänler. Şolaň esasy bähwidini goraýanlaram lewabyň belli ýerlerinden saýlanyp seçilip alynan adamlar. Onu siz hemme zatdan şüphelenýän bolsaňyz, başga adamdan şüphelenmäge haky ýokmy? Näme üçin? Diktatorlygy dowam ettirip duran, diktatorlygy gollap, diktatorlyga dayanç söýüp bolup duranlaram lewap welayatynyň belli bir şol etrap, belli bir ýerlerinden daşarda guýruguna basylan ýaly ayagarlygyna gyýgyrýan, çyýgyrýan özüni pidaýaly, ýasama pidaýaly edip görkezek bolýanlar oşodurnyň içinde aktivist, oppozisiýa bolan kişi bolýanlar öz atlary ýok, öz awraýlary ýok, öz titullary, şahsiýeti ýok, ketekkilen şahsiýetine, titullaryna, atlaryna, awraýlaryna bukulup meşhur boljak bolýan ýa kazanç etjek bolýanlar. Olaram diktatorlyga hyzmat etýänler ýaly lewabyň belli şol ýerlerinden. Näme üçin? Siz onda şoňa da jogap berin de. Bire siziň şol lewap bölünsinmi, aýrylsynmy, nämesinmi diýen şol arzuwjyklaryňyz bar siziň. Anha şoňa jogap berdik. Bolmajakda ýöne baraýdaly inha şular ýaly Koreýada döredi referendum gurnolly siziň arzu edişiňiz ýaly siz şeýle bolmaly ýaňyda baraýdaly referendum zat geçirildi. Hawa lewap awtonom edilmeli eýle beýle. Şu derejede getirdiňiz diýeli. Şu işleňizi provokasiýalaňyzy. Adamlaryň aňyny zäherläp ünsüni soğup şu derejede getirdiňiz şu meseleni, şu proýekti diýeli. Başaryp biljeňizi anan ýaňalmy? Siziň öňüňizde hiç kim durmasa biz durýar. Biz ýadyňyzdan çykarma. Ata-babalarymyzyň gan nöküp, ata-babalarymyzyň onça şehit berip watan eden, onça zähmet çekip der döken, ihlasını siňdiren watanynyň topragyndan ýekeje gramam ýok size. Siziň hojaýynyňyzda da ýok, size de ýok. Siziň mından soňky dörejek nesillerinize de ýok. Watana hıyanat, döwlete hıyanat. İň agyr jeza. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Haýsam bolsa bir ýurdu bölmek, böljek bolmak, haýsam bolsa bir ýurduň bütegüýligine garşy propaganda alyp barmak. Gönümel ýa-da aýlawly. Gizlinlikde tapawdy ýok. Şoň üçin belki bu täze çykanlar siz tanamayan bolup biler. Ýöne biz bu tanýaýsy.
lewap sizin malyňyz däl. Lewap owal ahir türkmeniň topragy. Bolly mundan soňra bolar kıyamata çenni. Ardy ötüp gediber. Agdy birligi berkitmeň dereňine şular ýalaky bolguzy zatlar bilen meşgullanýar. Onuň sizin adyňyz aktivist bolmaly, oppozisiýa bolmaly. Siz ýyl gündäklikli iş edýäňiz galanlar hiç taýt eden ok. Adam ýaly protest edip bileňiz ok. Adam ýaly ýüzlenme ýazyp bileňiz ok. 21-nji asyrda hol. Google ulan bileňiz okmy? Google'la barabar topar nusku. Nähil ýazylýanyň barada. Ya sizin bir diliniz ýokmy? Haýsam bolsa bir dile düşünür ýaly. Ya sizin bilimiňiz ýeten okmy? Şunça wagt şol wagty gaýtaladyňyz, şol ýalňyşy, şol hatany gaýtalap dursaňyz bir sapagalara nemäňiz ýokmy? Ham molluluğuňyz, ahunluğuňyz sizin aýallaryna akyl satýar, akyl berýär. Bolýada Google'la zatdan nemetmediňiz, ona bulanmagyny bileňiz ok. Sizin şo molluluğuňyz, sizin şol ahunluğuňyz, ýol görkezýänligiňiz, ýaşullygyňyz, maslahat soraýanlaryňyz, maslahatçylaryňyz, şolary size ýazyp beräsinler. Bir metbuat beýannamasy ýazmak. Şolar ýalaky kıyınmy? He? Gayrat edin. Şu türkmeniň görüşüjüleriniň, öňde barjylarynyň, aktivistleriniň, oppozisionerleriniň atlaryny, zadyny bular ýaly edip hapalama. Näme oýunuňyz bar bolsa, gayrat edin, mertçe erkek ýaly gönümel alyp barın. Bir zady bahan edip, bir zady galkan ýaly edip, ulanyp, on arkasynda başga behwitleri, başga maksatlary türkmen halkynyň aňyna siňdirjek, ornaşdyrjak, türkmen halkyny şol provokasiýalary kabul etdirjek bolma. Başatmak. Sizin şu wagtda çenni bar edýän zadyňyzyň absurd bolmagynyň, logika sığmazlygynyň, ne tebigatyň, ne Allah Taalaň kada kanunyna gawat gelmezliginiň meketek sebäbi şu. Sizin özüňiz dogry adam däl. Siz dogry däl özüňiz. Siz egri bolup dogry iş etjek bolýaňyz. Egri bolup dogry zat aýtjak bolýaňyz. Sizin eliňizde pursat geçse, siz şu tankitdayan adamlaryňyzdan iwala adam bolarsyňyzmy? Sizin şahsy durmuşyňyz gözüňinde hemme kişi görüp bilip ýörer. Onlar çaýlanýar. Belki soňky döwürlerde, soňky ýyllarda ekranlara köp üns berýän ýaşlar bilýänlerdir. Ýöne siz bilinýän, tanalýan adamlara, ýa sizin aňryňyz adyňyz gowy tanalýar. Nämen girilejek bolýaňyz? Nämen saklajak bolýaňyz? Näme üçin at oýnadýaňyz? He? Türkmeniň ýekaja daşy, ýekaja kesegi, ýekaja gram topragyndan dänesem musurum ýok dedi. Şunu ýadyňyzdan çykarmak. Ýene efir duşuklarynda çenni hoşta bolun, mehmandy bolun.